Afrika'da okusa koymayacağım tekey. Allah razı. Alinden bar siktir kentçini modlayan. Gözer sene masga var. Çaltsa gayt. Adminem mozan ayır. Darman. Allah var. Gol ya. Adam bilen işi o kadar. Arın sen emeçeğifken doğdun. Pot dünyal galyo korik. Eçen asga var. Ne diyor seni? Eçen asga var tatta. Net gelin burada. Aydim. Umuydu koydur da attip yalardın edin tek. Eçen amına moyum mok. Şimdi gavra giyrensem asga var. Lan meselem çözmeyen mi? Çözyen meselem. Asga vatlar haçan çözyen. Eçeňizi bir gezek siktirýäňiz, aýallanyňyzy agzyna berdirýäňiz men goýýan. Şola mı itmen? Şunnuňmy? Yine de gurlayan mı? Özüne marlık ganzo. Zaya. Ay bar siktir joker senen balkal eçeňizi keýnäý senen dogo senen tanaýan men. Amýalap berer. Doğru be. Sen eçeňizi keýn marlaň arasyna geldiň. Ardu. Sen doğdun hala mı? İçin Allah ve suratını screenshot'ı tutuş marin gruplarına koydur. Yani 1, 2, 3, 4 yer veriyen kalmasan 5 saniye. Gele Umit berek Umit. Vallahi içimden sanadım artık için amını kalay. Gele berek gel. Daire yani artık screenshot dedi vallım seni. Sikmedi de haytasına var olsa da yalvarda getirmen yanıma. Ay Umit. Ha. Oh. Umit. Oh. Ejen. Wo moy. Ey doğun. Gel otirdiň da ýokdyň. Doğunzum. Asga var fikrin geldi ama. Ay ne ayara vallahi doğruňyzy ken. Interne kim bolya ursak gelip yaptır ha? Ejen ama yaşava sastav. Kim urşmadı da men urşan dedi. Ana arskaydın ayda. Toy bugün asravatlar sikmeli bugün hoppa kasoy şey dikitler geçen tıkayınlar. Umit. Näme? Men da baw desene razbok o da aşgavatlar bilen wara marruklar näme zat şeýuşan bir grup bala bile barqaýda alýak bolarna. Yok neydi o suat astılar onu da bar tiktir diýsene stoýk geldi sene suat astılar onu ho men tetimestim. Şey stoýk geldi şo. Men 2-3 saatden näse hoş gelýän suat. Eşdiýäň da. Do tädir var men sana Muhammed. Muhammed adın gowy kenne dinle edip ödün nirelay dowurjaň aýt. Mardan ho men o. Niresinden maryň. Önden. Ödünün niresinden. Birinji mikron. Nädedaryň ýanyna. Menin barda. Kimin goňşusy sen? Kimin goňşusy? Enen amynyň oňşusy. Ejem pottu sana 98 zakotty ýapdyň jelep. Tekçek gerdeni kunty. No para konuştu no. No para konuştu ya kaçar. Soyerde aska vasasta serkal wolfan gelýän serkan ýok bolsa siktir gidýäňiz. Muho eskaýar aska. Otroyna dost. Umut. Ho. Sagar ýaly bir mut el talla maňa o da baw dede bir mut. Men tek etjen dinle erkek urmaýdan da çöre ursun inte adam el tallany oglan näme? Bir adam el talladım. Olan bilo. Sen şu da baw de çekon et bolonokda. Son erkek. Etjen dostum näder bäs mü garas? Men aska wasastavda tikişip bolaýyn. Bir min garas dost. Muham bir min asawatdan mehman gelip ardu diýip. Ardu jelep, galyo gory.
Arzu jelep, talyo koruyor. Buğa men taptım, sen taptım men, patsat ettim, bir mi qaras tapdım. Arzu qalacak, gayecen. Yana sen, Allah'a vuruyan yüzüme. Aşka vasasta, qadar koynakta gelse. Sesin, dinle bir mi sesin gaçer etjandan ya bir zaf hissedjar. Kim ededi? No. Assalamu alaykum. Menem etjege şu Aşgabatdyrlara 2 ayağına gallyryp bir ýerine tutturup bağdan Aşgabat, Aşgabat. Diýdin mi? Bolýa bir Aşgabat diýip aýryp gorkadaýyn. Garas aýryp gorkadaýyn. Ines zap edýän kim? Ejen amana ayıracak. Ejen tüken. Hany kun ejen tüken. Ejen ýok. Ine zap edýän. Sen öýdüň bilmeli. Sen öýdüň ýokurykkan ejen amyn zap edip geçýärsiň. Ýokurykkan ejen amyn. Ejen amyn 41-45 dakika kartoşka gaýnat dogonyň tükeýiniň sen am goý. Ay daşetdim. Borup Bap, dedi versinler o Aşgabatdan bar ejen tükeýiniň bir çok dogonyň tükeýiniň. Ay, zamarlı da bolýa diýip ýarasak diýdi ejen amynam ýarasam moý men siz bilene. Ejeňiz berseňiz hem ýarasak gal kuntu dogonyň tükeýin. Nädik gurlaya burunlar sikse kılanna. Agam gurayda işi. Ejen amy. Hay. Diýenem bolýan me gahar ejen sikdiň diýip. Samsyk. Tüsseten ol. Muhammed Muhammed peygamber diýenler gowy Muhammed diýip. Hakyky. Tüsseten olar. Na olar. Burunda it çalar. Siz ýetjeň amana sekeň narkomanlary. Agam gurayda işi Aşgabatda ýaşy. Ýetjeň amana ýaşy Aşgabatda ýaşy. Watyň sekeň. Tüsseten olar. Na tüsseten olar. Gorp Ýetjeň amana sekeň. Marda hiç kim siltaforda durup geçen ok siz durýaňyz samsyk dogonyň sekeňler. Ejen sekeň taşsyk. Haydi marlı siltaforda durupdyr ejen sekeň. Ha? Men durup goramança. Erkek dogan bas. Menem goşum. Assalamu alaykum. Geçen amına sekeň haýdym. Ine men aýdýan. Oğun getirip, oğun oğlanlar erkegem dälerin psik diýip bir men gruppama geldi marly boldan ejen sekeň itde psik beýde gurulama diýdim. Bolýa diýdi gurulajak diýdi. Häzir gyzjagadyň suratyny goýan diýdi. Goýmaýan diýdi. Goýdum da. Soňam geldi üç safar maňa bagyşlyk men bokdyrnýa bagyşla diýe. Samsyk ejen sekeň. Samsyk. Hey. Umay, gel bırak okuma. Umay. Şemel ejen sekeň. Goňy 7-nji koşgo al. Kim bolýaňyz çalsa gaýtdyň o. 6-7 kimsin? Anladım ağam, tanarsınlar. Bası ver ağam. Ver ağam diýme maňa ejen sekeň. Gowy moňatmy dik gurla. Düýnem aýtdym. 1 2 3 4 5 anlatma maňa ejen sekeň. Umit. Beş tanam köpde ejen 3 böni. May ejen sekeň. Umit. No. Umit. Götüň aýagyny sok. Götüň aýagyny sokorna. Bunu sekeň halda ulan batyn sekeň. Däme. Hey, doğru. Näme çykely hey? Devlet, onňala gurrun etne devlet ýöne men gaharym ele yaraşak diýip ýazan. Doğru diken men yaraşma bular. Biz zado tiro korda burada. Oňa sara. Sen oturay beýle öwürme. Tay nemen öwür beýle sıçan beýle öwürde bol. Hayır, marlı size yaraşak dedi. Ejen ama sizin baryňyzy. Aşak atamayın kanka diye turan Muhammed San gala dostum. Sen tanıdım aynı. Muhammed Götün aýagyny sok geçýän dike Muhammed. Atamayın hayır. Muhammed San bagşlarsın da bıratım. Atabayın hayır videosu gerek. Ejen amına mara var. Plus saydım aydık kayıtta. Hudaý bar eger.
Marla olanlar sikip görün o yaladıp böylece keyinleri. Asabat sastav, içen sıkıp topun bilen gel, topun bilen. Hiç marlan tekti oyundan çınnan diyenem mola, içen aması da. Yarasamız ok, içen, yarın sizin, tikerin yarastık deyip yazsan adam. İçen. Ben yarassak gelsiz bile. Umut. Ho, Eşlem dost. ho. Yok orun hiç görsen o maryan atavayna atdime de var ha. On Celil. Başlarak burada ölme çekildi yapsana. Bir mıntır Celil ütketsem ol yandos. Yarım tağatlay. Celil. Yarım tağat ütketsek bıratım. Ha? Ütkö derken ütkö. Valla izin kıyıp ederler. Şun oğlanla marin oğlanlarla. Umut. Assabat. Evlenme çektin. Benim adraytça karasık ya da ettim. Umut. Eşlem dost. Ha. Bir sana koştu, boş koyuyor. Sen yok oraya geçer. Bol. Ben yerim, Hey, ben Berat onu vermem. Almar vatım galaya. Gödel. Valla. Gödel. Gödel. Gödel yalat yadır 9'da yalat oturuyor 5'te zatta yalat otur gödel meni yalacak ka içen ken gel yerine gel doğanın keyin. Mesela gödel yerine et sağ ol yap ikine yapın içen tekke asavat astav. Et bari içen am barina gel. Bak dinsiz de barina. Ne burştydym. Geçen amına yarasmayan siz bilen doğanın fikinin kirli. Geçen fikinin Mercedes tursa pulumuz yetmeniyor geçen fikinin. Ey doğanın sikeyim. Mekan. Ursmadan bunu geçen Ey garaşe. geçen fikinin. Luna diye Luna geledin maskan ayır rojan oraya gel bari. Alo. Alo. Ne dalaş kıvattılar götüme sıktı mı? Men sen götüňe tik korkazak seret. Oo, ağır ya mı? Böyle yalat içen sekeyim. Men ki men yalatın doğanın ki. Gel. Üçün zakoska bir mut yerin mer. Men sikime gancıklar yalasın gözünür ki aman yalasın. Yerin mer bir mut aman yalasın. Gel bir mut sekde geçsin men yerine geçeyim. Bir mut gel dost. Geç toy. Bolly. Uyuyordum geçen ne sötayım la. Bolly. Gözül yalatmana tayin mi? Tayin. Aşgabat satta binemeňe sikime geçsene beýle. Sekiz zakoşka altayet. Sekiz zakoşka dinastım. 8 altayet. Oňa serap geçse sen. Oňa serap geçse. Ýötek agaytan 9-da pulyrok getdiler gelip oglanlar aşgabadım. Ana bollu. Aşkım. Amin. Geç sene iki ay Aşgabadım gancıkları yalatja. Yapary. geç. Emirhan Geç iki ay 9 Emirhan galsana iki. Emirhan. Vah. Hay, marlısı da yarassak dedi. İçen amına yarasam mı? O men içen. Gele teke sulik tanayan teken tanayan getirstay. İçen sakke problemi. Emirhan, sen niren Emirhan. Bar, 2, 4, Emirhan radma değil mi? Emirhan değil mi o? Sormana gelle. Maksat. La. No, marla olana oğlana. Maksat. Bari Abol ya den içen amla yapma. içen amına ayım. Galan ya da marlara bostur asaba sasta hiç kim size içen ki bol ya diyen o. Diyenem orada men bol ya diyem o. Bar siktir bari. Şunu mu? Sen oğlun pulyrok getdiler aşgabadım. İçenin amasla var sasta. Hey dur kim yapıyor?
Men aşamda kim ay? Kim ol? Men marly. Kim al? Gözel erkekke bir Altta, mıntır kime? oğlanlar bir mıntır gözel sen nireli? Altında tostuýunda ya. Böyle altı Gözel sen marlı marlı bir mıntır sonu. Sen marlı mı sen? Altında koşka marlı mı böyle ya? Marlı mı sen? Marly ener. Mardan. Sizin ya ponu bir mıntır sizin ya bayarlığın. Gözel sen nirelay sen gözel. Mardan bayram alın ol. Bir mıntır sonu bezza bir mıntır men bu men äder men buna başka story edip berjäm. Gözel nirel sen? Ha? Bayramaly. Nire de kap gördün şu bu? İsmen. Bolya, bir düşünüş ýasa ikimide. İkinji koşko 8 nireli? 1 2 Tan. Mardan diyor, Mardan Umut. 1 2 Umut. Mardan. Yo bolya tura bir mıntan. İkinji koşko nireli do? Mari. Fikden aşkavatlyň bar. Bon, bir mın asla sastaw üçin bir mın mana delil gat görme do. Gruppa geçen ziktin diýäými? Häzir ödüm kägidime oturup bilýän ya dost, ýa senki de keýip aljak şunu. Barum şu gruppa açyň as-sabatlar üçin açsaňyň şunu. As-sabat jappak diýär dogurun ke nirel jappak. Allo. Umut. Ha. Oh. Oh. Doğru. Şikayetinde bersene bırak soktu. Dur ver. Yedin zakka yirli. Man ayol. Ke yirli. Umut. Ha? Ha.